Üstünlükli tamamlanan tarihi vakalara bay bolan arkada Ferdarly Bahtiyar ýaşlar ýylymyzdan soň täze 2024-nji ýyl ýagny Pehim Paýhaf ummany Mahtumly Praga ýylymyzyň ilkinji günleri hem uluşany wakalary beklenýär. Şu gün Türkmenistanyň şekilleniş sanat müzeyine Eýran Islam Respublikasynyň hemde türkmen zenan suratkeşleriniň gatnaşmagyny şekillendiriş sanatynyň eserleriniň sergisi hem maslahaty geçirildi. Bu bolsa iki halkyň arasyndaky doganlyk, özara düşünşmek, hoş niýetlik, goňşuçylyk ýörelgelerini esaslanýan gatnaşyklaryň hil taýdan täze mazmuny eýe bolýandygyny aýdyn görkezýär. Daş töwereňdäki gözellikleri, dünýä ajaýyplyklaryny dürli renkler bilen sazlaşdyryp kagyz ýüzüne geçirmek, halat çitmek, nağışlarda filnälemek her bir insan üçin mahsus duýgularyň biri. Bu duýgu mähre, sevgi berilip zenan kalbynyň törüne has hem ulorun alýar. Zenanyň giň dünýä garaýşy, filosofik pikirleri, şekilleri siňýär, hemde aňyrsyna göz ýetmeýän owadan dünýäniň keşbini göz öňünde canlandyrýar. Ol işleri sinäden çasynasyn gelýär.